Elhamdülillah musulman doganlarym. Allah Taalanyň ullakan ihsany. Ýagşy niýet bilen işipdiris. Allah oturşymyzy kabul etsin. We özümiziň we başgaky musulman doganlarymyzyň hidaýatynyň artmaklygyna sebäp bolsun. Maksat näme ahyret? Bu dünýe ýüzüňe gülüm-gülümdir. Oglankaň ulalasyň gelýär. Bu dünýe ýüzüňe gülüm-gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Çyndan zulum ha, ýöne biz şony derk edemizok. O näme diýip? Aňyrsyna pikir edilenok. Sen pikir et, şu wagt haýýatda motor goýupdyr bu näsana. O meň maşynym gapyň agzynda dur. Wagty keseň gözüň öňünde şu motoryň alyp gitsele. Sen hesap et şol adam näme bir wehşet bilen, näme bir zor bilen heý gygyrar şo bilýäňmi? Alyp barýarlar. Barýarsyň maşyn park edipdirsiň. Öwrülip gelýäň maşyn ýok jaýynda. Ýüregiň bir güp etek gaçýar. Näme bolka jaň? Maşyn ýok jaýynda. Eger gözüň öňünde alyp gitseler bilýän sen şonda. Nagadar adam wehşet bilen gygyrjak. Indi öleňde Şuň hemmesini alyp galjaklar, bar ýoguny. Sen hesap et, eger şol gün dogry iman, ämal ynsanda bolmasa, nagadar adam wehşet etjek, nagadar gaýgy etjek. Şonuň şu taýdan Pygamberimiz öz hadysynda aýdypdyr, Sahih Buharyda gelýär. Wagty bir teleke adam, bir kafir-a kafir, ondan bärde-de bela nisbet ady musulman erkek, zenana, Ölenden soňra şuny gabrystana garşy alyp barýarka şeýle bir gygyrar, şeýle bir gygyrar diýe, eger şol sesini eşitdi diýe, ynsan bihuş bolar diýipdir külden. Antugana Antugahun diýe, Maşadahun Tahyryň gudasy. Ol hojalaryň ýanyna Behewetdin diýip bir däne gabrystan bar, şoňa barypdyr. Süýrgüne tarrak bir wagt ejeme doga edeýin diýip. Asyl şo gabradaby köşedada ba şony pygamberimiz aýtdy ynsanlardan başga jynlardan başga hemme kişi eşitýär diýipdir. Bu Hudaýyň bendesine-de eşitdirilipdir haşa bir. Ehýanan bolýan zat. Jynlar umuman adamlaryň gözlerine görünmeýär. Innehu yarakum huwa we kabiluhu min haythu la tarawnahum. Jynlar sizi görýär diýipdir Allah Taala. Taýfy jennatda bizler görüp dur, ýöne biz göremzok. Ýöne käde-käde jylla görünýär. Gabyr-azapda ynsana eşitdirilmeýär, emma käwagt ybrat derekli adamzada eşitdirilýär. Antowan ahun hem şol barypdyr, bir zenana diýýär. Bir gygyrýar şu, bir gygyrýar şu diýýär. Ýene dodaklary uçuklap, ýüregi ýarman çyk çyk şeýdip. Adam şol günüň wehşetini adam oturyp pikir eden aşyna tesewwür etmeýär. Bu dünýe ýüzüňe gülüm-gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň ahyr ölümdir, amanatjan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm-gülüm-dä, oglankaň ulalsyň gelýär, ulalsaň öýlenjek diýýäň, durmuşa çykjak diýýäň. Öýjä saljak diýýäň. Ohm ogla ýörjek diýýäň, gyz çykarjak diýýäň. Şu bilen barýarsyň. Pygamber aleyhisselam hadisinde gelýär. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem hatta hattan murabba'an. Pygamberimiz bir dört burçluk hat çekdi diýe şeýle. Goşuň ortasyndan da bir hat çekdi diýe şeýle ujy şi çarguş çarçupdan çykyp durandan. Gapdallaryna diýe Oham diýe, çyzyk çekdi diýe. Ohm pygamberimiz aýtdy diýe, hada insan diýdi diýe. Şu ortadaky duran bar. Şu çarçup, şeýle du. Bir däne hat çykypdy o ortadan. Şu ortadaky duran insan şu diýdi diýe. Muň daş töweregine aýlanyp duran zat näme diýdi diýe. Adamzadyň ajaly diýdi diýe. Ol hatyň ujundan çykyp duran zat näme diýdi? Adamzadyň umyt arzuwsy. Haja gitjek, ogla ýörjek, gyz çykarjak, öýlenjek, durmuşa çykjak, falan özüňden öňde ýatan zatlar bar. Gapdaldaky zat näme ýa Resulallah? Bular dünýäniň kynçylyklary. Meriçilik, tesaduf, Ekerançylyga äpet düşmeklik, narahaty, uruş, dawa, mundan nejat tapsaň ol, ondan nejat tapsaň ol, ahyrda biriniň toruna düşmek bolýar-da. Ota musulman dogan şu günki gün biziň öz aramyzda ýatdan çykyp giden zadyň biri näme? Ölüm. Näme deýli? Dünýä ahyretimiz abat bolsun. Kilidi hoşbagty bar. Allah şuny Kuranda aýdypdyr. Kilidi hoşbagty Beter bir asanjak kilit. Ýöne şu kilidi tutan adam gerek. Bir gün Faruk Azam razyýallahu anhu bi Medine Münewwerede. Pygamber aleyhisselatü mescidinde oturanmyşdy. Onam aňyrdan bir Rumi dehgan geldi diýýär, kafir. Şu Rum bara, Italiýa. Bir Rumi dehgan Medine Mudevverede işläp beren şekilli, şu taýda ýaşap beren şekilli, arabi de bilýän şekilli. Faruk Azam radıyallahu anh'ın öwüne gelip, Ana eşhedü en la ilaha illallah we enne Muhammeden Resulullah diýdi. Men şuňa şaýatçylyk berýän ki, Allahdan başga ilahi ýok. Muhammed Resulallah Allahnyň Resuly, men Hudaý üçin men musulman boljak diýdi. Ondan Hazreti Ömer näme habar diýdi oňa? Birden gel. Onda diýdi, ştada ýan bir esir musulman, musulman esir bir aýat okydy. Men Tawrata alym, Injile alym, Zebura alym, men geçen ähli kitabyň dastan kitaplaryny okydym. Ýaňşy bir musulman ştada bir aýat okydy. Şu aýat Tawrat, Injil, Zebur hemme kitaplaryň metlebini hulasa edip men şondan düşündim diýdi. Haýsy aýat o? Şu aýat oky diýdi. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illaha ve rasulahu ve yahşallaha ve yettaqi fe ulaike humul faizun. Aýatyň terjimesini aýdyp bereýin. Ve men yuti'illah her kim Allahyň aýdanyna görä bolsa, we rasulahu Allanyň pygamberine görä bolsa, we ýahşallah Allahdan gorksa geçen eden etmişiniň hakynda, we ýettakki geljekde boljakda ýagdaýyndan-da gorksa, fe ulaike humul faizun. Şu jemaat çyndan nejat tapan jemaat diýýär. Oňa Hazreti Omaryň öwünde ýaňky Rumi Täze musulman şu aýa Kurany ejip bir diýe tefsir etdi diýýär. Ve men yuti'illah her kim Allahyň aýdanyny etse farzynyň hakynda. Allah farz buýrupdyr. Farz namaz buýrupdyr. Farz arada buýrupdyr. Farz hijap buýrupdyr. Farz halal iýmekligi buýrupdyr. Farz haramdan gaçmaklygy buýrupdyr. Farz haja gitmekligi buýrupdyr. Allanyň farz eden zatlaryny etse, ondan soňra we rasulahu pygamberiniň-de sünnetlerine gaýym bolsa diýipdir. Ondan soňra, We ýahşallah, geçen, güzeşde zendiginiň hakynda, Allahdan gorkup, istigfar etse, biriniň hakyny iýen bolsa, oň hakyny ödese, we ýettakih, geljegiň-de hakynda, Allahdyň napermanysyndan gorksa, fe ulaike humul faizun, şu jemaat, Allahdan aýtýar ki, nejat tapan jemaatçylar. Biz dört iş etmeli diýipdir-de, Allahyň aýdanyny etmeli, pygamberine görä bolmaly, Güzeşde-de nämäň hakynda kemçilik edipdiris? Allanyň ybadatynyň hakyndamy? Bendeleriniň mahlugynyň hakyndamy? Hä? Olaň hakynda olary jybran etmeli. Geljekde-de Allaň aýdanyna görä ýaşamaklyk, Allanyň napermanyndan gorkmaklyk diýip. Hazreti Ömer razyýallahu anhu diýdi diýýär, Seň şu aýtýan kepiň ki, şu bir aýa Kuranda Şu tamam kitaplaryň mezmunlary geligili, şuny pygamberimiz bize aýdygyl diýdi. O näparym? Pygamberimiz aýdypdy, Utito maňa berildi bir hulasa kepleri ki, hemme kepleri içine alýar. Käte kepler bolýar, magyz bolýar. Magyz, magyz kepleri pygamberimiz aýdypdyr. Şo kepiň içinde köp mana ýatyr musulman dogan. Olsa meni sen hem şu gün biz bir ynsan ştada. Ýaşap ýat. We şu ölüm biziň de başymyza geljek. Näme deýli? Dünýä ahyretimiz abat bolsun. Aňsatjak nusga şu, gyn däş. Allahyň aýdanyna görä bolmaly, pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Göz eşdämiziň hakynda kemçilikleri jobran etmeli. Aýandaňda hakynda gorkup Alla görä ýaşamaly. Biziň o türkmençiligimizde beter Alla mihriban. Allanyň mihribanlygy bize beter kän aýdylypdyr. Ozam şol Allanyň mihribanlygy aýdylyp, o tarapy bar-da Allanyň azaby gaty. Şu aýdylmany türkmen ilde Alladan kän gorky ýok. Ölümden kän gorky ýok. Kyýamatda meň günüm näme bolarka diýip gorky ýok. Näme diýip, şoň süýji tarapyny kän aýdylypdyr. Iki tarapyny aýtmaly ýogsam. Onsoň Allah Teala Kuranda aýtýar, bir gün bir Hudaýyň milleti gürrüň berip otyr, menbere çykyp. Men geň galdym şu etýän işine. Niýeti haýyr ha. Millete süýjüni eşitdirip, Şolary şowkmend etjek göwni. O sen Allahdan-a mähribanrak däl sen. Allah iki kefi dogry bir ýerde aýdypdyr. Biri bir aýat, süýjüligini aýdypdyr. O biri o bir aýat, azabynyň gatylygyny aýdypdyr. Bu näme etýär? Ýagşy niýet, süýjüligini aýt ahyrynam yzyny aýdar diýdiň. Jortdy kesdi goýdy, Allah size mähriban. Beter bagşanda. O tarapyny aýtda sen şoň. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. We enne azabi huwel azabul alim. Ikisi bir ýerde gelen kepşiň. Nebbi ibadi eý Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem sen meniň bendelerime habar ber. Enni enel gafurur rahim. Bişek meni Allah bagşanda we mähriban. Meň bendelerime şuny habar ber ki meni Allah bagşanda we mähriban. Ondan soňra näme? We enne azabi huwel azabul alim. Meni Allanyň azaby-da dertnak. Muny aýt diýipdir Allah Taala bendelerine. Iki bot bar. Şu wagt sen öz hanybadaňda-da bir oglaňy şo terbiýet etjek bolsaň, fakat süýjülik ýaraşmaýar. Dädeden gorky, dädeden çekilgi, şuny etsem dädem, nänem näme diýer, meni görseler näme diýer, muhabbet jaýynda, syýasat hem jaýynda. Onam şu Allanyň mähribanlygy beter mähriban, ýöne azaby musulman dogan beter gaty. Kuranyň küllen öz tertibi şeýle. Allah bizi ýaradypdyr, jennet aýtýar, Allah cehennemde aýtýar. Buşluk berýär, yzyndan-da gorkuzýar. Etseň näme boljak, etmeseň näme boljak? Her gaýsyny aýdypdyr musulman dogan. Onam iman diýenlerde şu iki zadyň arasynda. Onam şuň bir gapdalyna ýykylaňda näme etýär? Adam myslyk bolýar. Gawşak bolýar. Dogry gitmeli ýoldan gidibilmäni nagadar günä edip gezipýär, näme diýip? Oňa şuny düşündiripdirler, Allah mähriban ahym. Allanyň mähribanlygyny aýdyp berýär. Nagadar mähriban. Faruk Azam radiyallahu anhu wagtynda bir däne muganniýe bela nisbet hazirin zenana barmyşdyk aýdym aýtýan. Hup surat, awadan ses, Jemally, Hezreti Omaryň negabanlarynyň, sakçylarynyň we mämurlarynyň elinden gaçyp gezip beren beýläk-şeýläk. Habar gelýär, ýene tutduranak. Ençeme ýyllap şol iş bilen güzerany zindigi etýär diýýär. O ömür hemişe bir baky galmaýar adam. Jawan hem garryýar, owadan ses hem elden gitýär. Uzaklaşypdyr ýaly 50 ýaşapdyr. Reňk pet öňküden taralypdyr. Owadan sesde galypdyr. Indi muň aýdymyna gulak asýan ýok. Gel bize aýdym aýdyp ber diýipdi, muňa Malahym häk edip pul berjek bolýan ýok diýip. Garyp galypdyr şo gün. Garny aç, gaty horlanypdyr. Näme edeýin? Näme etsemka? Jennetil Bakyýa barýardym. Şo tada bir bagyň aşagynda iki elini serip doga etmeli. Ýa Allah, men näme etsem şu omurda özüm etdim. Ýalbaryp otyr zenana. Näme etsem ýa Allah özüm etdim. Günä etdim. Ýa Allah bu gün men garnym aç. Garnym doýrulmän onuň. Toba edenak ha heniz. Garnym üçin doga edip otyr. Ýa Allah men şu hor homsy. Ýa Alla maňa iýdirseň. Men şu bir bir betbagta ýetişip durun. Dogry owal men nafermany etdim. Şu nafermany etýärkäm ýa Alla, sen maňa iýdirdiň, içdirdiň, men hor etmediň. Indi men şu ýaşa gelip hor bolup durun, aç bolup durun. Ýa Alla maňa iýdirseň, içdirseň doga edip ýalbaryp otyr diýdi. Faruk Azam razyýallahu anhu Medine Münewwerede Mesjid-i Nebide otyr. Gaýypdan bir ses geldi diýýär. Ke ýet Jennetil Bekiýa. Meniň bendäm menden diläp dur. Bar şoň halyndan habar al. Faruk Azam razyýallahu anhu kewşini geýmän gaýtdy diýýär. Gatydan ýörtük gelýär. O da Hazreti Omaryň heýkeli bilen o zenana doga edip yzyny gözledi we Hazreti Omar gelýär. Bu da gaçman dur. Hazreti Omar gelýär. Ahyr Omar men eline düşegim. Dur, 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 gaçma diýdi. Dur gaçma diýdi. O sen näme üçin gelýäň? O sen gaçma, sen şol şo sen diläp duran Hudaýyň meni berdi diýdi. Näme berdi? Dur men sen iýjeň bereýin. Içjeň bereýin. Allah iberdi meni, sen dur diýdi. Ýaňky zenana asmana göz etdi. Onda göz Allah ne kadar mähriban. Garnyň üçin doga dur ha. Günälerine toba eden aheniz. Allah şu kadar mähriban. Ýa Allah diýdi, men şu kadar naferman edip gezdim. Şu kadar men ýagdaýym bolup gezdi. Sen meni tutmadyň, men bu gün garny üçin doga etdim. Ýa Allah sen şu kadar mähriban, duran ýerine diýe jan çykdy diýe dünýeden gitdi. Allah şu kadar mähriban. Emma Allah'ın gahry gazaby da musulman dogan güýçli. Allah'ın gahry gazaby gelmedi. Ine kem şi imamzada bar ha. Şu kümmediň ymamzadasy. Şu ymamzadaň yzyny bir aýlandan görüň, tamam diwarly ýatyr ýeriň aşagynda. Gadym şähri Jorjan. Ýeriň aşagyna şu Allahy mähriban salypdyr. Sonamini görendirin Sonamini. Ne form darhan barhan kim edipdir? Şu ady musulman şu taýda kämişdik. Hemmesini wes weýran edip goýberdi. Ýekeje bir däne metjit galypdyr. Ýekeje bir metjit. O metjidiň içinde adamlar otyr, jemaat tebligiyle. O jemaat tebligi şu Türkmenistana geldiler. Şeýh Sonami diýerdi oň adyna. Şonda metjidiň içinde biz hiç zatdan habarymyz ýok diýýär. Daşary çykdyk diýýär, hemme zat dargapdyr. Metjidiň içinde adamlar rahatça otyr. Allah mehriban, emma Allahyň gahar-gazaby beter güýçli musulman dogan. Pygamber Aleyhisselam hadysynda gelýär. O da Allah'yň gahar-gazaby ajal gelenden soňra we Allah'yň azaby gelenden soňra Allah awwal özüňde istidat bolmasa, saňa rehm eder ýaly zat bolmasa Allah rehm etmeýär soňra. Şe sen zenan bol, şe sen erkek bol. Sen şaň gyzy bol, padyşanyň gyzy bol, weziriň gyzy bol. Pygambaryň heleýi bol, pygambaryň gyzy bol, pygambaryň oglan uşagy bol. Bendera bendegi baýat. Pygamberzadegi derkar nist. Pygamber meger Ken'an meger pygamberzade dädimi? Kuranda Allah Taala gawy adamlaryň da gürrüňini getiripdir, gawy zenanlaryň da gürrüňini getiripdir. Teleke zenanlaryň da gürrüňini getiripdir, teleke adamlaryň da gürrüňini getiripdir. Şuň hemmesi nämeden çürim? Bizi musulmanlara ibratçy. Erkek adamdan gürrüňini aýdaýdy. Erkek adamda Garunyň gürrüňini getiripdirler. Garun kim meger o? Musa aleyhisselamyň dogany oglany. Näme derejesi bar? Hafyzy Towrat. Hafyzy Kuran diýip näme hediýe berýär? Hafyz gelipdir diýip. Hafyzy Kuran ol näme? Hafyzy Towrat diýip. Fakat birçe meseläni inkar edipdir. O näme? Zekaty inkar etdi. Pul bermeli, malyndan garyba bermeli. Şuny inkar edip, Allanyň gahry-gazabyna duçar bolup, ýer çekýär şony özi bilen, ýaranlary bilen. Şol ady musulman şo, kafir däl şo. Şu ady musulmanyň dastanyny Allah Kuranda getiripdir ki, şu musulman Öz musulmançylyk adyna aldanmasyn kän bizä musulman ahymaý. Şu ady musulman bir meseläni inkar edip dur. Bu günki musulman nagadar zady inkar edigini meni seni ýer çekenak nämeden çyým? Şu Muhammed aleyhissalatu vesselamyň hormaty derekli şi. Beni İsrail'de bir gowum geçipdir. Olar Allah Teala aýdanyna görä bolmany Allah olary imtihan etdi. Wes'elhum anil qarýatilleti kânet hâziretel bahr, iz ya'dûne fis-sebti, iz te'tihim hitanuhum ýewme sebtihim şurra'a, we ýewme lâ yesbitûne lâ te'tihim, kezâlike nebluhum bimâ kânû yefsukûn. Olar Alla aýdanyna görä bolmapdyrlar-da, imtihan etýär. Näporym? Hepdäň alty gününi balyk derýadan tutmaklyga kebir-jabak ejaza bar, Ýekeje şenbe gün tutmalydy. Allanyň imtihany, galan günler ýeri-çöre tapylýarmyşdy ki, ýöne gidip zähmet çekip çykarmaly, emma şo gün bolanda, kebirçek geleňde, o, göňe böküp, tiranalar göňe böküp, bekreler göňe böküp, dahyr çykjak bolýardy. Ozam şu gün eger siz balyk tutsaňyz, Kebirçekge aňry bäri tutsaňyz, azap geljek diýipdir olara. Oňa olar ýol oýnapdyrlar. Näme ýol oýnapdyrlar? Derýa şu ýatan derýa bolsa, bärden bir däne guýulary derýaçylar dogrulapdyrlar. Osam balyk hemişe akara gitýär-de. Suw nirden aksa şoňa gelýär şo. Osam şol suw dolduryp, şenbe gün şoňa garşy indi ýap çadakdyrdylar diýýär. Ondan aňyrdan burada gelip şoňa böküp, şoňa böküp, dolup, munda gapyny bagladylar. Şenbe gün doly, elimize eldiremzok, şenbe-de tutamzok, ýekşenbe gün tutman durdylar diýýär. Üç günden soňra Allah şolary maýmyn etdi diýýär. Namaz etbermek Balyk iýmeden beter ullakan günä. Daraň diýlen köýnek geýip, jamaada gezmeklik balyk iýmeden beter ullakan günä. Eneň-ataň göwnüne degmeklik nahak. Balyk iýmeden musulmandan ullakan günä. Adamyň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degmeklik Balyk iýmeden beter ullakan günä. Emma Allah näme diýip onda bizi meshedenak? Şol Pygamber aleyhisselam ahyr haýatynda bir doga edipdir. Ki Allah meniň ummatymy ryswa etme diýipdir. Şonuň dogasynyň kabul bolanlygy ki meni sen şu gün Allah Taala şeýle tutana. Allah mehriban zat, şu kadar wede garnyn üçin doga edip oty. Allah Taala dadyny ýetse bir halife mu'minini iberi ýet meň bendem ýalbaryp oty maňa diýip. Allah Teala Kuranda iki däne zenananyň gürrüňini. Kim ol? Lut pygamber bilen Nuh pygamberyň zenanalary. Şolaryň zenanalarynyň dastanyny getiripdir. Şular pygamberyň öýünde ýaşap beren adamlar. Türkmen dil bilen çaý çöregini berýärler. Gap-çanagyny ýuwýarlar, düşegini ýazýarlar, oglanşyny saklaýarlar. Emma Pygamber-de bilen agşam kafirleriň gezip ýörkä. Habary ýok, ady musulman. Emma wagtyky azap gelýär, Şolar hem Allanyň azabyna duçar bolup durlar. Daraballahu meselen lillezine keferu imra'ate Nuh we imra'ate Lut. Kanata tahta abdeýni min ibadina salihin. Biziň iki bir ýagşy adamlarymyzyň golunyň aşagynda ýaşaýardylar şeýle. Fekanatahuma hyýanat etdiler diýýär. Nämesine? Düşeginemi? Ýok. Hiç bir pygamberiň düşe pygamberiň zenanasy düşegine hyýanat etmäpdir. Diýanatynda hyýanat edipdirler. Ýürekden Alla görä bolmapdyr. We-de şu dastanlar kimiň hakynda? Ady musulmanyň hakynda. Şu ady musulmanyň hakynda Alla Kuranda dastan getiripdir. Ki meni seni musulman gorkaýly. Kewedeý atdan peýda ýok haş. Hojalykdan peýda ýok haş. Eger amal bolmasa. Bendera bendegi baýat. Bendegi etmeli. Pygamberzadegi derkan men pygamberiň ogly men, pygamberiň zenanasy men, pygamberiň işini etýän men. Allanyň gahry gazaby beter güýçli. Pygamber hadysynda gelýär. Eger Allah Teala bir adama rehm etse diýär pygamberimiz, şo bir zenana rehm ederdi diýär. Tufany Nuhda, Nuh aleyhisselamyň tufany gelende ýer çogmana durýar, asmanda ýagmana durýar. Şu kullu kureý zemini der mejmu suw alypdyr hemmesi. Ýani hiç bir suwuň üstünde zat ýok. Hemmesi suw alypdyr diýär. Allanyň gahry gazaby Ajal gelenden soňra, Allanyň azaby gelenden soňra, ondan soň Allanyň azaby güýçli. Ondan soňra öňçe iman bolmasa, ämal bolmasa, Alla rehim etmeýär musulmanlara. Şondan üçin aýdypdyr, Ve nebbi ibadi, nebbi ibadi, men bendelerime habar ber ki, men bagşandaw mähriban, emma meniň azabym-da bir azaby dertnak. Pygamberimiz aýtdy, eger Allah Teala bir adama rehim etse, Şo bir zenana rehm ederdi ki tufan Nuhda gaçýar bende. Nirä gaçmaly? Beýge gaçýar. Suw gelýär, suw gelýär, suw gelýär. We suw gelýär näme? Beýgä gaçýar. Daga çyrmaşýar. Suw gelýär goýaňa, nirä gitmeli? Oglanjyk suw dyzyna gelýär zenana. O dagyň üstünde. Göbegine gelýär, gursagyna gelýär. Oglanjyk elinden. Gelýär, gelýär. Gyz zenana ene-de her nätseň, kafir-de bolsa. Oglanjygyň gögüni galdyrýar. Şeýle gögüni galdyrýar. Aňyrdan tolkun gelýär, wurup goýberýär. Oglanjyk gitdi, o dünýä zenany-da gitdi dogry jähenneme. Oglanjyk näme boljak Allaň huzurynda edenak, olam inşallah jennetileň hytmatçysy boljak. Allaň huzurynda edenak. Eger bir adama Allah rehm etse, azap gelenden soňra, we pygamberimiziň kebşi, şoňa rehm ederdi diýýär. Allah şo gadar mähriban, Ömür saýa aýdym saz aýdyp beren zenana, garnym aç diýip doga edende Emirül Mu'minini berýär, şo heniz ajaly gelmäpdir. Emma Allanyň azaby gelenden soňra, ajal Ezraýyl aleyhisselam görnenden soňra, ondan soňra musulman dogan işe bolar gyýmet. Otam şo taýdan bar ahy. Iki tarapy gözlemeli. Bir gapdala ýykylmaly däl. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, Gara gabra inderseler neçek geçer halyň seniň. Şu günki biz musulmanlarda gyflat beter käneligdi. Dawutjan özüň aýt, 24 sagatda musulmanyň hanabadasynda hi ölümden gürrüň barmy? Dükänlere bar jak-jaklap gülüşip otyrlar. Heleliň arasynda bar, hümmür, hümmür-de hümmür. Çörekhana bar, hümmür-de hümmür. Ýoluň ugrunda hümmür-de hümmür. Gabyrdan gürrüň etýän barmy? Ölmeli haşy. Gitmeli haşy. Şundan gürrüň etýän ýok. Näme diýip? Kyýamata dogry ynam ýok. Öleňden soňra direlmeli, şoňa ynam zeýiflenigli. Başga hiç zat däl. Şu o dünýeden gürrüň ýok arada. Sen şu wagt öz öýüňde bar ahy. Iki gün jyndan gürrüň edä sen. Zenanaň eger deşik gidibilse. Näme şonda gürrüň etýäň sen? Şony aýtýaň. Onuň küllen ýüregine çyp barýar. Özüň de şaýat gorkup yzyň bir gözediň gelýän näde şu brat. Nämeden arada muzakere bolsa, gürrüň bolsa, Adam şondan eser alýar. Oňa bu wagt jama näce bolugly? Küllen şu gaflat. Bize-de şu eser goýugly. Şu jeleseler näme üçin gerek? Şu jeleseler şondan üçin ki iman täzelemeli. Bize bir pikir gelsin, ey, ölmeli haşy. Çyndan şu ýürege çön haşy. Äpberip gitmeli haşy. Bir motoryň ogurlap gelse ýüregiň ýarylyp barýar. Heý tuta görýän şony. Tamam dogan gardaş muňa gamhar palanyň wah waheý motoryny ogurlapdyrla. Emma inälekem biz öljek bar ýoguny äpberip gitjek. Pygamberimiz oňa bir mesjidine gelipdir. Orada sahabeler mesjitde ki ennehum yaktaşirun gülüşip otyrlar dişleri görünýär. Ama innekum law akthartum zikra hadhihi lezzat la şagalakum amma ara. Bu siziň bolup duran ýagdaýyňyz näme diýdi. Eger şu dünýäň lezzetlerinden sowitýän zat, dünýäniň höwäsinden ýürekleri sowitýän zat, şony köpden-köp ýatlasaňyz, by siziň bolup duran ýagdaýyňyz, men sizi bijire görmerin. O näme ýa Resulallah? El-mewt diýdi, ölüm diýdi. Fe'eksiru min zikri hadimil lezzat, şu dünýäň lezzetlerinden sowitýän zat, şony köpden-köp ýatlaň diýdi. Ölümi beter ýatlamaly. Gabrystana gitmek özümize adat tutunmasyn. Her hepde git şeýle. Bir halwat wagty. Zenana ki ejaza ýok gitmekligine. Erkek adam gitsin gabrystana. Öz eneň ýaty, doganyň ýaty, gardaşyň ýaty. Oýlanmaly ýersade. Magtymguly gurystana bar oturda pikir eýle, gör men men neler ýatyr gum bolup diýýär. Meň-de başyma geljek-ow şi. Habar düşer palan kimse ötdi diýip. Çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrada gitdi diýip, Alla rahmet etsin diýip dargarlar, ýatmaly oňşuda. Pygamberimiz şu ölümi köpden köp ýatlaň diýip. O näme diýip ýa Resulallah? Fe innehu lem ýati alal kabri ýawmun. Ýagdaý şeýle diýip pygamberimiz ki, hiç bir güni ýok ki gabyr gygyrmasyn. Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi. Ene beýtut turab, Men gumuň öýi. Ene beýtud-dud, Men gurçugyň öýi. Ene beýtul-gurbe, Men gurbat jaýy. Gabyr gygyrýar diýýär. Wagty bir adam ölmeli bolanda, gawy adam ölmeli bolýar. Jan karkara gelýär. Kella iza balagatit taraqi. Hergiz beýle däl, Allah bu dünýe bir bihuda zat däl diýýär. As ibn Wail gelipdir. Gabrystandan adamzadyň süňküni alyp gelipdir. Adamzadyň süňküni. Pygamberimiziň dogry öňünde, Fefettehu beýne ýedeý, süňki şeýle awratdy diýýär. Kale ýa Muhammed, Eýeb'asallahu hada, şi direlmelmişi diýdi diýýär, süňk. Çüýrüp batan süňk, näce direlmeşi diýdi. Pygamberimiz hawa diýdi. Naam, Allah şuny dirilder diýdi. Seni-de bir gün öldüreris. Seni hem aşağıda dirildip, seni lawurdap duran oda salar. Şu sorag jogap bolupdyr ýa bolmapdyr, Allah Taala şuň hakynda aýat inderipdir. Kurany okaýaly tefekkür bilen. Şuň üçin Kuran okaýylýar, emma pikir ýok Kurana. Ibn Mesud razyýallahu anhu näme diýýär? Men sure Wettin bir 7-8 aýat şu Wettini oturyp pikir bilen okaýanym men gowrak görýän. Sure-i Bakara 286 aýat ýöne zawurdap okaýandan diýdi. Pikir etmeli Kurany Allah pikirden çemi beripdir şuny. Awalem yaral insan aýa ynsan görmeýärmi? Anna halaknahu min nutfe ki biz şony bir damja suwdan ýaratdyk. Fe iza huwa hasimun mubin gör bu ynsany bu gün bize duşman bolup ýa diýä. Näme diýip aýtýar diýä. Eýeb'asallahu hada Allah şuny direldermi? Näparyň direlmesi? Kale men yuhyil izame we hiye ramim. Aýtdy diýýär ba tamamy jüret. Men yuhyil izam. Men süňklem zatlam kim direltjek? We hiye ramim halyňky şu çüýrüp batan süňk. Şu näce direlmeli? Kul yuhyihellezî enşâhâ awwala merre. Aýt eý Resul Huda şo kyýamata ynanmaýan adamlara ol Allahy awwal şony ýokdan bar etdi, şo şony ýamaşadan direltjek diýdi. Felýanzuril insanu mimme hulik. Ynsan kyýamata ynanjak bolsa, göz etsin ynsan nämeden ýaradyldy diýip. Şerigatda şerim ýok, Kuranyň terjimesini aýdyp bereýin. Felýanzuril insanu mimme hulik. Ynsan kyýamata ýagyn etjek bolsa, göz etsin ynsan nämeden ýaradyldy? Hulika min ma'in dafik. Ol ýaradyldy şol abe jähendeden. Şu şehwet suwy aýtýarlar. Nirden çykýar o? Ýahruju min beýnis-sulbi wat-taraib. Ol suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu mesaldan maksat näme? Allah seni şuňa ýagyn et diýýär. Nämä ýagyn ýa Allah? Innehu ala raj'ihi lekadir. Bişek şol Allah ynsan öwrüläp direltmekligine setdir-set kadyrdyr diýýär. Özüň gözle diýýär. Nirden geldiň sen? O birine bir gürrüň aýdarsyň. Aýdarsyň gulak asanak, aýdarsyň gulak asanak, aýdarsyň gulak ahyr janyň ýanyp tur ýok bol ura. Aý lanat bolsun saňa diýersiň ahyr janyň ýanyp. Allah da Kuranda aýda, aýda, aýda o Kuranyň ahyrynda kutilal insanu ma akfara. Aý lanat bolsun şu kafir insana diýipdir Allah. Ma akfara nagadar näşükür şu diýipdir. Min eý şeýin halaka nämeden ýaradyldy etgeç diýýär. Nämeden ýaradyldy diýýär. Min nutfe bir damja suwdan. Halakahu Allah şony ýaratdy. Faqaddarahu Allah endaze beripdir. Thumma sebile yessara. Soram çykmaly ýerini inen göwresini asan eden şol. Thumma amatahu inäne kim öldürjek, ölmekligimiz öz elimizde. Fa akbarahu inäne kim göre Allah saljak. Sümme izâ şâ'a enşere, her wagtda Allah islese, ýamaşadan direltjek, Kutilel insan, lanet bolsun şu kafir ynsana diýýär, ne gadar näşükür şu diýýär. Keläm etýär, kyýamata inkär edip otyr. Äsli maksat şu zady musulman dogan. Onsoň wagty bir adam ölmeli bolýar, Şonda jan karkara gelýär. Her gaýsymyzyň başyna geljek. Kella, hergiz beýle däl bu dünýe bir bihuda bir zat bolsun. Aýahsabul insan ay yutraka suda? Aýsa güman eteke biz bihuda ýaratdykmyka diýip diýýär. Afa hasibtum annama halaknakum abasa? Aýa siz güman etýän ki biz sizi bihuda ýaratdykmyka diýip? Wa annakum ileýna la turjaun? Bizi öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmysyz diýýär. Ýa-la ýatdan çykyr şo şu wagt. Şondan gürrüň ýok. Iza balagatit taraqi, ol wagtyky jan karkara gelse, haşlap, haşlap. Wa qila men raq, aýdyljak, inänekin kim äkitjek muny? Perişdeler inip dur. Rahmat perişdeleri-de gelip dur, azap perişdeleri-de gelip dur. Wa zanna annahul firaq, adam şol gün ýagyn etjek, zenana şol gün ýagyn etjek, şu gün äpberip gitmeli o günni. Welteffetis-sâku bis-sâk, ol wagtyky baldyr baldyra çolaşsa diýýär. Sandyraklap, sandyraklap jan çykmana durýar. Şol aýagyň ujundan gaýtýar şu. Ilâ rabbike ýewme-izinil mesâk, dyzdan dyza gelýär, göbege gelýär, gursaga gelýär, haşlap-haşlap çykmaly göňe. Wagtyky bir imanly adam ölmeli bolanda, Pygamberimiz şony aýdypdyr. Tetenezzelu aleýhimul melaike. Kuranda aýdyp berýär. Perişdeler inýär diýýär. Ýaşyl ýaşyl eginbaşly perişdeler nurany, hoşbu, jennetden haryr ýüpek dön alyp gelipdirler. Indi şu imanly zenana, imanly erkek adam dünýeden gitmek boldy. Gelip diýe buşluk berýärler diýip. Alla tahafu tetenezzelu aleýhimul melaike perişdeler inýärler. Alla tahafu gorkmaň. We la tahzenu narahat-da bolmaň. We ebşiru bil jennetilleti kuntum tuadun. Ol bir jennet eke size buşluk berilýär-de, şo bilen hoş boluň, öňüňizde jennet bar. Şoňam siz imanly adamyň zenanasy gawdan gawy, gawdan gawy, gawdan gawy edip şuň janyny alýarlar diýip. Onda-da jan bermek kyn zat. Pygamberimiz ahyr demden Azap, jan bermekligiň kynlygyndan Allaha sygynypdyr. Ýa Allah şuny asan edewor maňa diýip. Hazreti Aýşe radiyallahu anha aýtýar-da, Pygamber aleyhisselam şu sekeratul mawtdan men gördüm diýýär. Gaty derläp, gaty kynçylyk, jan çykmaklyk beter bir kyn zat musulmanlygyň. Beter bir kyn. Hazreti şu Ezrail aleyhisselamyň özi bar bir wehşetnak zat. Eger dogry suratynda gelmese. Hazreti Ibrahim aleyhisselamyň ýanyna bir wagt Hazreti Ezrail geldi. Am Ybraýym aleyhisselam oňa diýipdir, Ýa Ezraýyl diýipdir, şi bir telek adamlaryň ýagdaýy janyny almana geleňde näme şekilde gelýäň? Onda sen jyda bilmersiň diýipdir. O bir köke sen maňa diýipdir. O sen jyda bilmersiň, ýa bir köke sen diýipdir. Ona aňryňy mak diýipdir. Aňrysyny makypdyr. Indi bäriňi mak diýipdir. Bärisini makdy. Allah, weý bir lap bir gara zat. Gözünden ot, Burnundan tüsse, agzyndan porsy ys, diş aslan aňkyp barýar. Wehşetnak çehre jyn arkan gitdir Ömür aleyhisselam. Özünden gitdi okunu gör. Bir wagt huşa geldi diýýär. Aýtdy diýýär, kyýamatyň azabyndan hiç zat gerek däl, seni görseň boljak diýdi. Gawy adamyň janyny näzir alýan diýdi. Onda bir agnyň bak diýdi. Aňyrsyn bäri bakyn diýdi. Görse bir hoşbu, gara saçly, owadan, hupsurat adam Bir owadan ysly, bir hoş mylaýym adam. Aýtdy diýýär, o dünýäň nygmatyndan seni görseň boljak diýdi. Indi şu perişde wagty iki gawy adamyň janyny alýarlar, gawdan gawy, gawdan gawy edip alýarlar, onda-da jan bermek kyn diýip aýtdyr pygamberimiz. Onam ruhy çykarýarlar, alyp gitýärler asmana garşy. Gawy adamyň ruhuny asmana garşy alyp gitýärler. O gidip arşyň aşagynda bimesal Allaha sejde etmeli diýýär şeýtan. Ozan şondan bu tada näme etýärler belli dändi. Palanyň ogly palany ölüpdir, palanyň gelni palany ölüpdir derrew şuňa üýşýärler. Emmanyň da bir däne ýüzük-de goýmaýarlar. Bir däne sagat-da goýmaýarlar. Jübinde bir däne tesbih-de ýok. Hemmesini sypyrýarlar dost. Hiç zat ýok. Ýuwmana durýarlar soň. Öňçe dehret gyldyrýarlar. Ondan soňra beýläk agdyryp, beýläk agdyryp, gosl etdirip, köfün geýdirip, iki başyny baglap, salaja mindirip, alyp gitýärler, soň ugraşýarlar. Türkmençilikde bir üç tarap galdyrýarlar, oturýarlar. Galdyrýarlar, goýýarlar. Galdyrýarlar, goýýarlar. Kitapda ýok zat şo. Ogluňy şoňa tabşyryň, ölüm her gaýsynyň başyna geljek. Men ölemde şerigata görä men bilen raftar etsin diýip. Şu zatlar biziň boýnumyza tabşyrmaly şu yzdan. Yzyňa-da tabşyrmaly. Tabşyrmasak biziň tabşyrmasyzlyk günäkärçiligimiz jaýynda. Osam şondan öňünde gabrystana alyp barýarlar gawy adamy. Ta gabrystana barýança Perişdeler iki tarap tepdi diýýär. Buşluk berip diýýär. Kaddimuni, kaddimuni, heniz ruh jesede giren agyn. Çalymrak meni äkidiň, çalymrak meni äkidiň, hoş diýýär. Äkitýärler gabra, görenmisin gabry? Köwüpdirler aňyrsyny, äkitýärler jaýlaýarlar. Ýüzüni açýarlar, Ýüzüni gybla garşy dolap, bir formasyny gapdalrak ýatyrmaly, özi kitapda gelşi. Gapdalrak ýatyrmaly, gybla garşy ýatyrmaly. Ýüzde gybla garşy dolanok. Bärden gargylar goýup, gumlady guýup, äpberip gaýtýarlar. Şonda Pygamberimiz şu ýagdaýlary aýdypdyr. Wa innehu la yesma'u qara'an alihim. Äpberip barýarlar, Şu äpberip barýanlaň köwüş sesini eşitýär diýýär ölüp ýatan adam. Wa tu'adu ruhuhu diýýär. Şo ruh gelip diýýär ölüp jesede girýär diýýär hamşda. Geçen zamanlarda at ulag bilen ölüni äkiderlemişdik. Şu wagtda türkmençilikde aga etseň, şu öldümi, ölüni gömdümi, gömdümi, gömdi gaçyp urýandyrlar. Näme diýip? Şo tada eger şu azapda bolsa, Şeýle bir gygyrýar, şeýle bir gygyrýar diýýär, ke şony ynsanlardan, jynlardan başga hemme kişi eşidýär diýýär. Gadym men ýaşuly adamlar bilen gürrüňdeş boldum. Näçe nefer şuny özi maňa şahsan aýtdylar. At-ulag bilen biz baramyzda, şo taýda en gömýäs diýýär dany, gaýtjak biz. Öşe elle näme bir Türkmen dilinde akyllyja, huşluja at ulag, meneňde gymyldamaýan, çuw diýeňde durmaýan, seň diýeniňi edip duran heýwan, şu gömüp diýe ýamaşlarda münjek bolsaň hyzgynyşyp durlar diýýär. Şallak atyp beýläk, şeýläk, beýläk, şeýläk. Näme? Şo tadan bir gürrüň turýar şoňa. Şony şu heýwan eşitýär, biz eşidemzok. Pygamberimiz wagty ki bir biri gömülende Aýdardy diýýär. Istagfiru li ahikum, şu musulman doganyňyz üçin istigfar ediň, ýa Allah, şuň günälerini bagyşla. Wes'elu lehu bit-tesbit, inäde kim Munkar Nekir geljek, şundan sorajak, şoňa hak, şoňa öňünde gaýym durmaklygyň hakynda Allahdan diläň. Fe innehu al-an yus'al, şu wagt soralýar şu diýdi. Indi gömüp çykyp barýarlar, pygamberimiz aýtdy, kewşiniň sesini eşitýär. Ruh gelip öwrüp şu jesede girýär. Am aňyrdan Munkar Nekir gelýär. Imanly adam dagy. Imanly zenana. Feýejlisanihi Pygamber oturtýarlar şony ýa. Onam köpün türşüp diýe göbe geljek diýe. Onam sorajak diýe ondan, Men Rabbuk. Seniň Rabbyň kim? Rabb, Rabbi Allah. Allah meniň Rabbym diýip aýtjak. Kim aýtjak ony? Allah görä ýaşan adam. Ma dinuk? Diniň, dini al-islam. Ma yaqulu fi hada rajul bu'itha fikum. Siziň araňyzda biri men pygamber diýip geldi ahy. Şoň hakynda näme diýersiň? Amantu we saddaktu. We huwa rasulullah diýdi. Allanyň pygamberi da diýdi. Iman getirip men şoň ugruna düşdüm, şoňa görä boldum, şoňa meňzeş boldum. Keýfe ýudrike? Näporum bildiň şoň pygamberligini? On garatdy kitaballah, Kurany okydym. Ulamalaryň jeleselerine şereket edipdir. Kurandan eşidipdir. Garatdy kitaballah, Kitabullahny okydym. Şu Kitabullahda men iman getirip men ynandym diýdi. Şeýlemi hawa? Asmandan bir ses gelýär. Kimiň sesi? Allah bimesalyň sesi. Fenadi munadi minas sema asmandan ses gelýär Allah'yň sesi. An kad sadaka abdi. Meniň bendäm dogry aýtdy. Fe afrişuhu minel cennet. Cennetden şuňa şana düşek ýazyň. We elbisuhu minel cennet. Cennetden şuňa könek geýdiriň. Weftahu lehu baban ilel cennet. Cennete garşy bir däne gapy açyň diýip aýdylýar. Hadysda şu kysmatda-da gelipdir. Oňa öwünçäk cehennem kökediljek diýip. Görýäňmi şuny nälekin? Kad baddalallahu lek. Allah saňa şuny öwez etdi. Sen eger teleke bolsaň ştak gelmelidiň. Sen başardyň görä togalanyşdyň. Ile görä bolmaly diýip din depelemediň. Halka görä bolmaly diýip halykyň göwnüne degmediň. Sen yslama görä ýaşadyň. Sen eger şeýle bolmasaň şu barmaly ýerdi. Barmaly ýeriňdi. Muny kökedip Soram jennetden gapy açyljak inädekem seň barmaly ýeriň şi ta kyýamata çenlim şonuň hoşbuýysy gawulygy aňyrdan gelip durjak diýýär. Aňyrdan bir howur gyz geljek diýýär. Gabra girjek ol alem aleme ruhany. Gabyrda ta kyýamata çenlim ruhany ne'met bar şu tada. Ruh bolýar osam aleme berzahda, gabyr bolýar jesetde. Şu arada irtibat bar. Näme nygmat beýle bar, bu tada bar. Bu tadaky zat o tada bar. Onam aňyrdan bir howur gyz geljek. Onam gerdenbendi bar, owadan gapdalynda ýany oturjak. Eý, bu nägadar owadandy. Gerden birini ellegjek diýýär, bir-de gyryljak diýýär. Gel muny ýygnaýly indi, ýygnama bolýar diýýär. Ýygnaýança kyýamat bolýar diýýär. Şygadan bir ýeňiljek. Mu'min zenana, mu'min erkek adam. Şyparyn bir asanjak etjek Allah Taala. Şony näme etmeli? Azajyk bir ýaşaýyş. Alla görä ýaşasak, pygambere görä ýaşasak, aňyrda näme zatdyr? Oturanlaryň her haýsy ýok diýen 25 ýaş, 30 ýaş, 41 ýaşy men, agam oty 50 döňgöňdi. Aňyrda näme zatdyr? Azajyk ýaşaýşy Allaha görä ýaşamaklyk, pygambere görä ýaşamaklyk. Emma Hudaý saklasyn. Teleke adam diýipdir pygamberimiz. Perişdeler inýär, ýadribune, urýarlar diýgen. Gatydan gatydan. Nire? Wujuhi ýüzlerine urýarlar diýen. Arkalaryna urýarlar. Çyk salamlar. Janyň çykaryşy janyny gyýyllyk bilen, gyýyllyk bilen, gyýyllyk bilen çykarýarlar diýýär. Onam göňe äkitjek bolýarlar diýýär muny. Göňde perişdeler ejaza bermeýär diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr we destada. Fe iza dufinal abdul mu'min ol wagtky bir imanly adam gömülse. Gabryň bir hoşamat guýusy bar diýýär. Ol ýadyndan çykdy aýtmak. Kale lehul kabr gabra hoş geldiň merhaban we ahlen. Meň arkamda ýörýärlerden beter seni gawarýardym. Sen maňa bu gün tabşyrylan gözi men sen bilen näme sylag-hormat etýän diýip diýýär, gabyrda giňelmän durjak, o, gözüniň ýeter mygdaşy diýýär. Şol jenneti görüp ýatjak musulman dogan. Jennet nirde? Ýedi gat asmanyň üstünde Allah 100 tabagy jennet goýupdyr. Fi jennatin naim, durşy nygmat bolan baglyklar. Ala sururin mawzuna, her ýerde tagtlar, zatlar, mizler, sendeliler, simhaý talaýy bilen tikilipdirler. Muttekiin aleýha, gaýgysyz, o, akarlar akyp barýar, süýt akyp barýar, bir ýerden bal akyp barýar, bir ýerden arak-şerap akyp barýar. Sap-sada suwlar akyp barýar. Gaýgysyz, muttekiin aleýha, mutekabilin, garşy-garşy öz adamsy imanly geçipdir, oglan-uşagy imanly geçipdir, garşy-garşy otyrlar. Ýetufu aleýhim wildanun muhalladun, hemişe gül ýaljak nowjawanlar, hemişe nowjawan. Şoň daşyndan hytmatdan çym ähli jennetiň daşyndan aýlanyp durlar diýýär. Ol nowjawan oglanlar şygadar owadan idâ ra'aýtahum hasibtahum lu'lu'an mensura şu gül ýaljak oglanlary göreňde diýýär bir pytrap ýatan morwarit ýalak owadan diýipdir Allah. Bi ekwabi we abarika we ka'sin min ma'in jennetiň küýzeleri bilen, jennetiň liwanlary bilen, o jennetiň arak şerabyndan getiripdirler, doldurypdyrlar, me içjek bolsaň, me iýjek bolsaň, me içjek bolsaň, me iýjek bolsaň, Jennetiň şerabyndan içýärler, la yusaddauna anha, ol jennetiň şerabyny içmekden kelle agyrmaýar. We la yunzifun, adam aklyny elden bermeýär. Içipdir, haý, piýan bolupdyr indi. Indi miwe iýesi gelýär. We fakihatin mimma ýetahayýarun, höwes eden miwäň Alla taýýarlap goýupdyr. We lahmi taýr, guşuň eti, mimma ýeştehun, höwes eden guşuň. Halan jüräň o-da. We lahmin mimma ýeştehun, höwes eden itiň, etiň. Halal jilem berjek. We hurun aýn, hury gyzlary berjek bolsam Allah Taala. Imanly zenanalar hury gyzlaryň başlygy boljak. 70 müň barabar imanly zenanalar hury gyzlardan owadan boljak. Her adama 72 däne zenana beriljek. Ikisi şu dünýäniň imanly adamlaryndan, imanly zenanlaryndan, 70-si hury gyzlardan, şu zenanalar şol hury gyzlaryň başlyklary boljak. We mesakinu taýýiba, owadan-owadan jaýlar. Ony süpürmek gerekýär. O taýdan gum tutmaly diýen gürrüň ýok. Jennetde merizlik ýok, bimarstan ýok. Sowuklamak ýok, burnundan suw gelmeýär. Goltukda gyl ýok, sakgal, murt ýok. Sinede, baldyrda hiç erkek zenanaň emman jurdan murt. Pygamber sap sada boljak diýipdir hemmesi. 33 ýaş beriljek. Zenanalara Zenanalara Allatagala ýaşyl düşekden, dondan egin-baş geýdirjek, erkeklere-de şeýle. Äleňguwlary boljak, daraklary gyzyldan boljak, daraklar. Şol jenneti görüp ýatjak. Emma Hudaý saklasyn, pygamberimiz yzynda aýtýar, Fe iza dufinal kafir awil fajir wal munafyk, we üç gürrüň gelýär şeýle. Her wagt ýeke bir kafir gömülse. O kafir, kafir elhamdülillah biz musulman. Biz bunun içinde däl biz. Awil fajir, teleke adam gömülse diýip. Wal munafyk, munafyk adam gömülse. Munafyk diýerler kim? Şu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip, Yslama görä bolmasak, Kur'ana görä bolmasak musulman dogan, biziň günümiz hatar ýatyr. Biz özümizi aldamaly däl. Men hem sizi hoş etmeden işim gelemok ýalandan. O da munafyň, munafygyň sypatyny aýdypdyr. Erkekden aýdypdyrlar, zenandan aýdypdyr. Wal munafiquna wal munafiqat. Erkek munafyklar, zenana munafyklar. Ba'duhum min ba'd, bazysy bazysyna meňzeş, ýagny ahlaklary meňzeş diýýär. Näme etýärler şolar? Ya'muruna bil munkar. Erkek munafyklar, zenana munafyklar telekä buýurýarlar diýýär. Ýani Allaha ters buýurýarlar. Keplände Hudaýa ters. Keplände pygambere ters. Keplände şynaňşyrarak Allasyna Allah razymyka şundan? Pygamberiň şerigatyna görämika şu? Ve yenhevne anil ma'ruf gawdan gaýtarýarlar diýýär. Bir dograljak bolsa, bir gaw toý tutjak bolsa, bir jelbap geýjek bolsa, bir zenany ýüzüni örtjek bolsa, nädip diýýär. Şu gün ýaňy oglanlar bilen gelýärkäm gürrüňdeş boldum da men. Onda kary diýýär, şu ýüzüňi örtmek, jelbap, şu türkmeniň ferhengi. Kim aýtýar türkmeniň ferhengi? Türkmeniň ferhengi türkmen awal kafir müşrik geçen zamanlarda, Arapda da awal kafir müşrik geçen zamanlarda araplar musulman bolupdyr, türkmenler de musulman bolupdyr. Türkmeniň çäşewi türkmeniň ferhengi däl. Türkmeniň başatary türkmeniň ferhengi däl, yslamyň ferhengi ol. Jelbap Kuran aýy penjano sure Ahzab Allah Taala zenanlara jelbap geýmeli diýipdir. Onda giňräk köýnek geýseň bolmaýarmy? O giňräk köýnek geýseň bolýan bolsa, biz baryp iki kepleseň gadym ýol diýýär. Oşa gadym ýol, gadym ulamala näme çäşew geýdiripdirler? Sorag dälmi şi? Näme başatar geýdiripdirler? Näme geýdiripdir? Eger wagan şu giň köýnek bilen zenananyň awraty basyrylýan bolsa, bi emmanyň beýik çökegi Hijab raýat bolýan bolsa, biziň gadym ulamalarymyz näme üçin geýdiripdirler? Ondan sonra-da sen külli ummat islamy gözle. Arap ýurtlary gözle. Täze musulman bolýanlar Fransany gözle, Iňlisi gözle. Ne yaparym awadan çadyr geýýärler şöyle bilýäňmi? Şoňa jelbap diýilýär Kuranda. Öw tutugly çadyr diýeňde bu şygy aýallar ondan hafif gelmedi, öw açygyly bir. Ýok, oň gürrüňi däl, Kuranda oňa jelbap diýilmeýär. Bürençek bolmaly kamil, öw açylsa bolmaýar. Şol yslamyň ferhengi. Türkmeniň ferhengi, men türkmen, türkmen näme? Men musulman, men la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Yslama görä bolmaly. Onam şu wagt şu wagt bir gaw suratyny şu wagt bir ters çykarla. Şo şo jelbabyň gürrüňi depeden gelmeli. Men öz dogran enemden eşitdim-de. Onda näme? Onda şol bir zat başymyza geýerdik diýä. Başymyzdan ta topugymyza çargatdan başga bir zat. Indi şu wagt näme etdirler bilýäňmi? Awal biziň çargatlamynyň pürçügi bardy. Indi şu wagt şu pürçügi aýyrdylar. Göz edäň görüň. Biziň üstümize şeýtan işleýär, ýol açýar. Alakanam şu 30 ýyl mundan owal şu namysly türkmen zenanasy aňyrdan gelende bürenip diwara garşy bakýan türkmen näce bolup şu zatlary elden berapdyrys? Hä, biziň fikrimiz üstünde işläpdirler musulman dogan. Fe iza dofinal kafir awil fajir wal munafiq her wagt bir kafir adam gömülse, teleke adam gömülse, teleke zenana gömülse, munafyk erkek adam, munafyk zenana gömülse diýipdir pygamberimiz. Kale lehul kabr, kabr aýdar, la merhaban we la ahlan. Hewre teleke dik gelipdir. Arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen bu maňa tabşyrdyň, gör men sen bilen näme etýän diýip etdi. Feýelteim aleý, şu ýer gömüp gaýtdyr adamy. Şeýle gysjak şony şeýle. Ve yeltaki aleyh hatta tahtalife adlahu. Gapyrgalar şuporun bir-birine girjek jan dogan. Eliňe igne dürtende heý waý diýip durýar. Gapyrgalar girse ýer gyssa näme bolmaly şu tada. Şol ahun aga ses eşitdiripdir, o-da zenanaň sesi bir gygyrýar diýe, dodaklary uçuklap çykaýypdyr. Allanyň rahmaty giň, emma Allanyň azaby gaty musulman dogan. Ve yukayyidullahu lehu ve yukayyidullah. Allah şoňa musallat edýär seb'ine tinnine, 70 däne aždarha diýipdir. Fakat namaz ep bermekligiň azaby. Şo ýylan çakjak. Daň atardan ta gün dogara namaz ep bereliň derek, ertir namaz. Öýleden ta ikindä, ikindi öýlän ep beren derek, ikinden ta agşam, agşamdan ta ýassy, ýassydan ta daň fakat namaz ep bereliň derek. Lew nefeha wahiden minha, eger şu 70 aždarhanyň biri demini şu dünýä salsa diýipdir Pygamberimiz. Ma enbetet ta dünýe dünýe bolar, öwrä bir ýeriň hiç zat gögermez diýip. Şejere bir wehşetnak zat boljaklar. Ýöý bir wehşetnak ýylan. Zäheriniň güýçlüliginden taýa bar, kellet geçer bolupdyr diýip. Şu teleke adam wagty janyny alýarlar, Gaty suratynda janyny aljaklar. Asmana garşy kiçek bolýarlar. La tufettahu lehum abwabus sama. Asmanyň gapylary olara açylmaýar. Olar etek alyp gaýtýarlar diýip. Cehennem nirde? Ýeriň aşagynda. Ýedi gat ýeriň aşagynda. Osam ony ýuwjaklar zat etjekler. Osam şuny alyp barýarlar indi. Şu ruh gygyrýar ştada. Nirä alyp barýaň meni? Nirä alyp barýaň meni? Şeýle bir imen ses bilen. Eger ynsan eşitse, Pygamber aýtdy, bihuş bolar şo diýipdir. Bihuş boljak ynsan. Ätjekler gabyrda goýjaklar. Gargy hemme zat üstüne gum goýup turup gaýtjaklar. Eýni öňki dastan aýtýar pygamberimiz. Öňki ýagdaý aýtýar. Tuada ruhuhu, ruhy öwrüp gelýär. Feýejlisanihi oturtýarlar diýýär. Soraýarlar, men rabbuk? Rabbyň kim? Hä. Hä. La adri, men bilemok. Rab näme bolýar? Rab diýdigi näme diýdi bolýar bilýäňmi? Sen kime görä bolsaň, şo seň Rabbyň şo. Men halka görä bolmaly diýip halykyň göwnüne degsem, halk meniň Rabbym. Ile görä bolmaly diýip men din depelesem, il meniň Rabbym. Adamyň göwnüni görjek bolup, kiçi Taňryň göwnüni görjek bolup, uly Taňryň göwnüne degseň, adamyň seň Rabbyň. Zenanaň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degseň, zenana seň Rabbyň. Nefsiň göwnüni görjek bolup, nefsiňe görä ýaşasaň, nefsiň seniň Rabbyň. Afaraýte men ittahaza ilahehu hawa? Gördüňmi ol bir adam diýýär Allah. Ki öz hawa we hewesini ilah tutunypdyr, Hudaý tutunypdyr, Rab tutunypdyr diýýär. Kim o? Yslam bilen işi ýok, Kuran bilen işi ýok. Aý ganymat bolsa bolar. Şuny kime görä bolsaň şo seň Rabbyň bolýar. To bende-i ani, ke der bende ani. Kime bent sen hi? Halka bentmiň, Halyka bentmiň, ile bentmiň, dine bentmiň? Hawa. Ýüregiňe bentmiň ýa ýüregi urduryp durana bentmiň, kime bent musulman dogan? Onsoň oturjy men Rabbuk, bilemok, Rab näme bolýar? Mä dinuk, diniň näme? Ha, bilemok, la adri. Ma yaqulu fi hada rajul? Siziň aramyzda pygamber diýip geldi. Muň hakynda näme diýýäň? Ony bilemok, adamlar beýle şeýle diýýär diýdi. Onsoň şondan la daraýta we la talaýt ne özüň bildiň, ne bilenleň ugruna düşdüň. Şondan bir däne çekiç demirden şeýle bir urar diýýär ýaňkyny. Demirden bolan çekiçden şeýle bir urar diýýär, ýere girjek. 70 gez 35 metr bolýar. Ýamaşadan göňe. Ta kyýamata çenli şu ýagdaý. Bir tarapdan çekiç, bir tarapdan ajdarha, o bir tarapdan gabryň gysmasy. Şeýle bir ýagdaý bar musulman dogan. Onam näme diýdi? Özümiz özümize rehmet diýdi. Gawy zendegi gerek, hoşbagty gerek, asaýyş gerek, aramyş gerek. Allah musulmandan şol dinine goýupdyr. Din beter bir aňsatjak zat. Yslama görä ýaşasak, her bir etjek işimizde Allah näme diýip dursa-da, Pygamber näme diýip dursa-da, Yslam näme diýip dursa-da, biziň aramyzda Allah'ın göwnüne degmek beter aňsat bolar. Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyhiň ýanyna bir zenana geldi diýýär. Ýüzi örtügli, gapdalda turup Adamsy bilen urşup gelipdir. Urşanda näme aňsyny? Ikilenji aýal aljak bolýar adamsy. Indi zenana gelip şuna şikaýat edip otyr. Ýa Abdulkadyr diýdi diýýär. Molana, tagsyr diýdi diýýär. Eger men ýüzümiň perdesini açsam we sen meň awadanlygymy görseň, sen diýdi diýýär, şu meň adamymyň ikilenji aýal almaklygy bilen sen-de muhalyf bolarsyň diýdi diýýär. Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyh ýaňky kepi eşidip, jin galkan özünden gitdi. Haý tagsyr näme boldy? Tagsyr näme boldy? O zenanaň ýüregi ýarylypdyr. Men bir edahy gürrüň aýtmapdyr. Muňa näme boldy? O zenana gorkup durup gitýär. Adamy bir wagt üstüne suw sepip, bir zat edip, Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyh huşa gelipdir. Näme boldy tagsyr? Onda şu zenanaň aýdan kepini görýäňmi? Bir zat ýadyma düşdi diýip, näme? Şu zenanada şu gaýrat bar. Ki öz muhabbetini gapdalyndan bir zenana getirip, adamsynyň arasynda bölesi gelenak. Men Allanyň gaýraty ýadyma düşdi. Şu zenana zenana bolup şu gaýrat bar gapdalyndan öz muhabbetini, adamsynyň muhabbetini fakat özünden çürim jelp edesi gelýär. Adamsy bolsun fakat şundan çürim. Adamym bolsun fakat menden çürim. Şu meň zenanamyň gaýraty şuny kabul edenak ki meniň adamym iki zenana bilen bolsun. Muhabbeti iki zenana bilen bolsun. Men Allanyň gaýraty ýadyma düşdi ki, şo men Allaga bende, ol Allanyň gaýraty näce joşa gelmeli ki men hem halkyň göwnüne görjek bolaýyn, hem Halykyň, hem iliň göwnüne görjek bolaýyn, hem onuň dininiň. Düşündirip bilýän näme aýtýan kemmi? Şirki bu Huda diýenler şi. Towhid, towhid, towhid fakat bir Allaga sygynmak däl. Ola awwelin mertebe. Towhid anas ki ora ýegane dani, emma towhid hakyky anas ki ora ýegane başy. Külli wujudyň Hudaý üçin bolmaklyk. Zendegi Alladan çürim. Toý Alladan çürim, ýas Alladan çürim. Gülüşmek Alladan çürim, aglamak hem Alladan çürim, muhabbet hem Alladan çürim, üzülmek hem Alladan çürim. Otam şo taýdan inşallah taala doga edeliň öz hakymyzda, hanabadamyň hakynda. Elhamdülillah Allah taala asaýyş beripdir. Eýranda bolýan asaýyş da, nygmat üstüne nygmat. Şuň gadyr bileýdi. Wagan bir arameşde ýaşap gitdi. O da ne? Yşyk depäňde. Depäňden peňke parlamana teýýar, ot diýseň lawurdap dur, suw diýseň şarlap dur. Hemme nygmat üst-üstüne. Iýjeň öňde. Bu-da oglan kakla iýmäne zat tapylmar-da. Bu ýaşuly-da ondan güýçlüsini görendir. Gijäň bir wagtynda ajygyp turamyzda öýde zat ýok, şeker bilen çörek, şakyrt, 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 şakyrt. Şony tapsak bar-a biz, boldy, soň başga zat gerek däl bize. Şeker bilen çörek tapsak boldy. Öýde zat ýok diýmäne dogry. Indi ýakçala bar doly. Tüwi üstüne dur. Şu nemetleri gadyr bilen musulmanlar. Allah Teala maňa sana beter asan etdir. Hatda zenana aýallar onlara Allah beter asan etdir. Älemde siziň namaz jamatyňyz ýok. Jumgaňyz ýok. Beýle şeýle gidip din tebliğ etmeli diýen gürrüňiz ýok. Sadaja adamyň göwnüni şerigata görä görseň, iýme, içme, bişirme, düşürme. Bäş wagt namazyňa gaýym bolsaň, içerde awratyňa habardar bolmaly. Daşary çykanda hijabyňa gaýym bolsaň, iki meselesi. Awraty görmeli däl ynsanyň, zenananyň namazda. Hijap daşarda bedeni belli bolmaly däl we ýüzi hem örtügli bolmaly. Gadym zenany bürençek ederlemişdir ahy. Şol Kuranyň hukmy musulman dogan. Hop indi biri bürençek etsin, ýüzüne ýarlyk örtsün. Hä? Her kim her näme. Ýa-da ýa borgadan geýsin, nigap geýsin, bir gözi görünmeli. Ýa gözüniň öňüne perdejik etsin, iki gözi görünmesin. Zenana hijap, hijap bar zenananyň zendigisiniň hefazaty. Bu biz erkekleriň de hanabadasynyň hefazaty. Ine şo biz palança erkek bolup otyr taşlada. Wagtyky bir zenan aňyrdan bürençekli gelse, dolanlyk gelse, hijap bilen gelse, biz şony görüp vesvese bolmaýar. Biz hefazat bolýar. Ohm şo zenana kömekleşip du hijabyny raýat etmeklik bilen ki men öz zenanamdan sawymaýyn. Men öz ähliýämden bimuhabbet bolmasyn maňa. Onuň awadanlygy meň ýüregime düşse, Sert derse çyn bil ki men öz hanabadamdan sowýan, sen öz hanabadandan sowýaň. Pes hijaby raýat etmeklik hanabadalaryň dargamasyzlygyna bir ulakan kömekçi. Allah taala towfik bersin, doga edeliň. İnşallah her heftede şu jelese şu dair da. Hum özümizde geleýli. Başga musulman dogalar da getireýli. Asly ki bu da terjime Kur'an bolýar. Bu gün elbetde men şunu ýaz maslahat bildim ki imaniyat Gaýypdan zatdan gürrüň bereýin diýip. Aslynda Kuranyň 30-njy parasyndan aňyrdan bärik gelýär. İnşallah Allah towfik berse şu tertip bilen ýamaşadan gaýdar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer. Allahumma salli ala habibik Resulik Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimin. Ya Allahu lezî la ilahe illa entel rahmanur rahim. Entel melikul kuddusus selamul mu'min. Entel muheyminul azizul cebbarul mutekebbirul halikul bari. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala Habibik ve Resulik Muhammed. Aýdylan gürrüň ýa Allah öz fazly keremini kabul et. Öz muhabbetiň, diniň muhabbetini, Resulyň muhabbetini, Kuranyň muhabbetini ýa Allah biziň ýüreklerimize jaýlaşdyr ýa Allah. Daşdan ýakyndan gelipdir. Eý Erhamer Rahimin. Aýdylan gürrüňe ýa Allah özüň ýüreklerimize jaýlaşdyryp. Ýa Allah towfyga amal bize bere bol ýa Erhamer Rahimin. Eý Allah ýa Mujibud Dawat, Semiul Alim. Ýa Erhamer Rahimin jamamyz fesatdan doly. Ýa Allah özüň günälerden ýa Allah bizi hefazat edewer. Zenanlara ýa Allah günälerden hefazat edewer. Ýa Erhamer Rahimin oglançyk ogurlaýarlar ýa Allah oglançylyklaryny ýa Allah özüň hefazat edewer. Goraýawer ýa Rabbel Alemin malymyzy, mülkümizi, ýer ýurdumyzy ýa Erhamer Rahimin. Ýer basyp alýan adamlar bar ýa Allah oňa daýanyp muňa daýanyp ýa Allah zalymlaryň ellerinden ýa Allah bizleri gutarawer ýa Rabbym sen mähribansyň ýa Allah. Sen mazlumyň dogasyny kabul etýän diýipdirsiň ýa Rabbym özüň asan edewer eý Allah. Nurus semawati wal ard sen Ýa Erhamer Rahimin Ýa Mujibet Dawat. Elimiz serip durus Ýa Allah dergahyňa. Günälerimizi Ýa Allah özüň maaf edewer. Geçen kemçilikleri Ýa Allah özüň jybran etmegi towfyk berewer. Güne bäş wagt namaz jamagat Ýa Allah özüň gaýmamykyny Ýa Allah bizlere asan edewer. Ýa Erhamer Rahimin köp aýal doganlar bar. Ýaş ulalşyny Ýa Allah. Nikalaryny Ýa Allah özüň asan edewer köp jawan oglanlar. Ýa Allah öýlenmekde Ýa Allah ýaşlary asan edewer ýa Rabbel Alemin. Garly gawurly adamlar bar ýa Allah özüň asan edewer. Mähribansyň ýa Rabbim. Allahumma inni es'aluke min hayri ma sa'alaka abduka wa rasuluk Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve a'udhu bike min şerri ma sa'alaka abduka wa rasuluk Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Amin ya Rabbi. Rahmet. Allah kabul et.